Salam hormatly vatandaşlar. Yine size söz versin meýäli ne Polşaň bir köçe şäheriniň bir köçesinde. Yine şu mahal surat alıp düşürüpdüm. Yine kızykly ýeri. Yine şu ýeriň ýaşlary özlerine şol student bolsun ya işli gezip gören bolsun şular köpläş dastavka bilen meşgul bolýarlar da işte ne şol dastavka näme iýmit esasan şol adamlaryň da kadmaýça ana ýaşly şo taýdan men özüm ýüzüni almaýyn ursatda ana arkasyna haltazygy ýelesip ölsepetli ondan şol ine gelýärler ana şo taýda McDonald's şu taýdan adamlaryň eden zakadyny alyp onuň aňyrlygyna gidi. Ine ýene bir ýigit geldi, ya gyzmy? Ine bilem dastavka. Ine aýlap ine nahar satyp berler. Kime näme gerek boldy? Polşadaky ýaşlar esasen şular ýaly işler bilen meşgul. Bärde de iş var, aýlygy az iş var. Aýlygy köp tölenýär, ya iş var, wagtlaryň açan okuwdan boş bolan wagty ine ya piyada, ya velosipedli, ya olyanky. Yani olan o skuterlar dura men onu görkezeyim size. Ne notadayım? Ine. Şular ýalçyk tigirle bilen aýlap kimde näme zakaz bar bolsa şolara gidýän o taýdandan bir gelýär, ýaşyl ýeşikli. Mine ýaşlyym ýa şoğlan näseredim. Kazanjadyk böyle. Hemmejigi. Ana o taýdan gitdi bir sary ýaşyk. Bu taýdan bar ýa. Ýeňsemde dur bir ýene bir sary ýaşyk. Ay garaz şäher durşuny men göwnüme bolmasa şäheriň deň ýarty iýançy galan deň ýartam bolar nahardaşy ýançy bolup durdy. Ene şular ýaly watandaşlar. Polşaň ýaşlaryny ene gün gözeran görüşü şular ýaly zatda bil. Meşgullanýarlar, studentler esasen şäher arasy hapaçylyk ýok. Millet bir kändir ejir çekýäni meňdäna ýüzleri açyk salyk ýüzlü millet ýok. Şeýle. Onu bolýa şu ýer çok ýysadyk. Gemam reportajymy gutaraýyn. Täp howa gaty soğuk watandaşlar bärde. Jonjymy kızgyn ýere girmesen boljak. Bol, onu sağlıklı görüşelim. Yine de mümkünçülük bolsa şäheriň o çetin bu çetin aýryp tugrata düşürelim. Sağ olun.